2003-nji ýyl Aşgabat şäheriniň Näde prava geldiň? ay özümde okuýar diýip geldim buraya. Paradigma. Paradigma ine lakamol kitjada. Oh. Näme manysy bar? Näme demek paradigma? Paradigma nusqa kon manysynda. Evet. Atak men alan terminim o däl. O sebäpden almadym. Adamyň yetkinjeklik wagtynda diýe özüni tanany içinde dören doýugy. Özüni daşky faktorlar tanany içinde dören doýugy. Sen şo özüň tanan. Tip tanama çalyş. Ine dola adyň Beýmemedow Muhammed Balkan welaýatynyň 2004. Hani balyana. Başlalyň. Birinji şertimiz akapiýa. Mhm. Düşündirmek gerek, özüňiz bilýäňiz. Sen izin dowam etdiň. Bäli. Ana sen izin dowam etdiň. Her ýerinde 10 sekund wagt berilýär. 10 sekundyň içinde şo tetere düzüp ýetişmeli. Haýsyňyz şo täginseňiz 10 sekundyň içinde ýetişmeseňiz şo dutulýar. Bäli. Kabul etdim. Bir zaten kamen orası bu magadan. Mhm. Hayfiniz olsanız şo birinci başlar. Bäli. Ana. 1 2 3. Paradigma. Başlasmanla. Başlaýar. Başladyk. Biz bile %100 gepleşigimiz. Gepleşigmede. Gelip durdylar. Ünserme sözümizde. Sözümüzde. Dil bilen düşündirýäs gerek ýok ýüzü göze. Yüz göze. Söz bilen düşünmesegem. Düşünçe teredip göz göze. Muňa düşünmersiň barlap görseň ýüzü göze. Yüz göze. Yüz gezek. Ýüzü göze. Evet, yüz göze. Aynen. Yüz gezek. Mhm. Üç göze. Şu Şeydi ben Baylif birinci şertimize üstünlükli uttu diýip hatap edilýär. Paradigma birinci şert. Şertdiňe. anna men kapya düşünüşüm başka. Bortlar. Yo berde sen kapýaň dengelen ok. Bilýärmi? Mu göze. O berde düşüş, şowar düşüş. Göze gezek. Zek. Zek. Ýygyny gawasy bolýan. Böyle Türkmen dilini kayıp. Bolýar. Произношение. Inne gyýt kaçaýdanda Baylif uttu. Aw. Senem utulluň.